Şu günler Mary vilayatynyň Bayramaly şäherinde azykdan zäherlenip hasahana ýüz tutýan adamlar göz görteli köpeldi. Yerli lukmanlar olaryň aglabasynyň ýumurtgadan zäherlenýändigini aýdýarlar. Bu waka Sewitiň bazarlarynda satylýan ýumurtgalaryň zaýa çykmagy bilen bagly wakalaryň köpelen mahalyna gabat gelýär. Bayramaly hasahanasyna ýüz tutýan adamlaryň ählisinden näme ýendiklerini soranymyzda olaryň aglabasy ýumurtga ýendigini aýdýar. Hasahana ýüz tutýan näsaglar ysgynsyzlykdan, iç geçmeden ejir çekýärler we ýygyderli gaýtarýarlar. Olara dürlü sanjymlar edilýär diýip hasahananyň bir lukmany anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Adamlaryň köpüsiniň gaýtadan ayaga galmak üçin azyndan 3 gün gerek bolýar. Bu 3 güniň dowamında olaryň saglyk bejergileri dowam edýär. Näsaglar bu bejergi üçin her gününe azyndan 150-200 manat sarp etmeli bolýarlar diýip habarçy belledi. Azatlygyň baýdylanlar barada Bayramalynyň hasahanasyndan we yerli saglyk bölümünden kommentari almak synanşyklary başa barmady. Ýöne habarçymyz soňky günlerde agyz beklendi iýmek üçin ýumurtga satyn alýan adamlaryň köpelmegi bilen birlikde ýumurtgalaryň zaýa çykmagy ýaly wakalaryň hem artandygyny aýtdy. Köp adam dok saklayanlygyny uzak gün ajyktyrmaýanlygyny aýdyp, agyz beklendi ýumurtka ýer. Esasy satyn alynýan haritlaryň birine örildi. Ykdysady kynçylyklaryň ýiti täsirinden ejir çeken adamlaryň köpüsi ýyla arasynda ak ýumurtka adlandyrylýan arzan ýumurtkalarny satyn almagy ýykyn edýär. Ýöne bu ýumurtkalaryň köpüsiniň içinden ýakymsyz ýyt gelýär ýa-da içinde ganly damarjyklar bolýar. Howanyň gyzmagy bilenmi ýa-da ýumurtkalaryň mökleti geçenmi belli däl. Ýöne bir ýerde satyn alan adam şol ýumurtkadan gaýtadan satyn almaýar diýip habarçy aýtdy. Bellesek Türkmenistanda 23 martdan 20 aprele çenli musulmanlaryň mukaddes Ramazan aýy dowam edýär we bu aýyň dowamında mümkinçiligi bolan dindarlar agyz bekleýärler. Habarçymyz el ýeterli ýumurtkanyň bahasynyň 1 manada barabardygyny, öý towaklarynyň ýumurtgasynyň bolsa 1 manat 60 teňe deňdigini hem aýtdy. Ýaşaýjylar hiç bir edara ýüz tutmaýarlar. Sebäbi olar haýsy edara ýüz tutmalydygyny, kimi günäkärlemelidigini hem bilmeýärler. Diňi edip bilýän zatlary ýumurtkany satyn almazlyk diýip habarçy belledi. Geçen hepde Garaşsyz Neşir Türkmen News hem Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki bazarlarda zaýalanan ýumurtgalaryň peýda bolandygyny, bularyň Russiýadan import edilendigini habar berdi. Ýumurtgalaryň hemmesi zaýa däl. 30 sany ýumurtka satyn alanyňyzda olary saýlap 5-sini taşlamaly bolýar we galanlaryny iýip bolýar. Muňa garamazdan Rus haridyny satyn alyp gören aljylaryň köpüsi gaýtadan yerli önümleri satyn almagy ýykyn edýär diýip Neşir öz çeşmesine salgylanyp 31 martda aýtdy. Türkmenistanyň bazarlarynda we döwlet dukanlarynda zaýalanan ýa-da ulanyş möhleti geçen azyk önümleriniň satyga çykarylmagy bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýydan ýüze çykýar. Geçen aý Marynyň Bayramaly etrawynyň Mekan Daýhan birleşigindäki döwlet dukanlarynda paýlanýan ýagyň juda ýakymsyz ýysynyň bardygy. Muňa garamazdan güzeran eklenji agyrlaşan köp maşgalanyň bu önümi höwes bilen satyn alýandygy barada maglumatlar gelip gowuşdy. Ýanwar aýynyň ahirinde Balkan vilayatyndan habarçylarymyz Türkmenbaşy şäheriniň bazarlaryndaky we dukanlaryndaky söwda tekçelerinde yaramlyk möhleti geçen azyk önümleriniň ençeme görnüşiniň peýda bolandygy barada maglumat berdiler. Türkmen häkimetleri we berk döwlet gözegçiligindäki medeniýet serişdeleri bu ýagdaýlar we munyň ilatyň saglygyna ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýtmaýarlar.